Hemmäňize salam. Hemmäňize salam. Bu gün Atabeg ikimiz Daşoguz maşyn bazaryna aýlanýarys. Mak ýatyp galdy sebäbi. Aýlanaly göreli bahalary. Amatlyja zat bolsa görkezerin, gowuja zat bolsa görkezerin. Wideoň diňe başyny görüp, diňe gymmat maşynlar goýýan diýip ýazýanlar bolýar. Beýtmäň, biz arzan maşynam goýýas, gymmat maşynam goýýas. Şonuň üçin doluja görüň, içinde hem arzan hem gymmat maşynlar bolýar. Göwnümize ýaran maşyny çekip goýýas. Düşündiňiz? Hemem eýesi rugsat berse. Käbiri bar, maşynyny islänok wideo çekilmegini. Şonuň üçinem şoň ýaly maşynlary çekemzok. Muna şuň ýaly bazar. Ideal Niwa dura. Bu Niwa serediň 4000 dollara. Muna şuň ýalak. Çekýäs wideony. Bahalarynam ýazarys. Ana. Eýesiniň nomeri. Probeg 129300 diýýär. Ideal Niwa Atabeg aga almaly muny. Şoň üçin şu wagt görüp otyrys. Atabeg aga Niwa aljak diýýär. Balyga, awa gitmäne, çöle gitmäne. Serediň. Näl idealny. Legendarny Dut Camry oglanlar. Üçlük full 6850 dollar diýýär. Amatly baha. Şoň üçinem birinji bilen duran şu jaň edip degimini gyzyklanyň. Öňki sidenýalar tikilen 2002 ýyly. Nasıl salon. Öňki sidenýalar tikilen. Täzeden tikdirmeli serediň. Salon ýeri bar. Ýöne bahasy amatly. 6850 dollara full üçlük Dut Camry ýok. Bilýäňiz-ä, üçlük full Dut Camryň näçedigini bahasyny. Kime gyzykly bolsa gelýäňiz, soraýaňyz. Eski sidenýalar özüniňki. Ýagny kožasy özüniňkidir. Ana, şuny ýaly çyksa. Bu Camryny bilýäňiz-ä. Jaňlaşyň aşakda nomeri gyzyklanyň birinji bilen şu maşyny goýandyr oglanlar bahasy amatly bolany üçin dälne amatly bahasy. Şuny açyk krugowoý obzora. Daşoguz maşyn bazarda gowy görýän zadym şunda krugowoý obzory gowy alyp bolýar. Giň bizde o dar daşyna pyrlanyp bolanok bizde has kände maşyn. Öküz kelle, iki dörtlük öküz kelle soraýanlar. Ana Halyjy şular. Bular asnamly taks bolup gelen bolýar. 2008 ýyly 6000 dollar diýýär baha. Halyjy. Dubaýda taks bolup gelenler bolýar. Iki dörtlük. Palta Camry Radnoy Ak XL 2 ýarymlyk. 13-iň birinji aýy bahada 11 müň dollar diýýär. Reji salon. Ine biz reji salon diýýäs muňa. Käbiriňiz açyk salon diýýäňizde. Lükluja. Hemme zat. Ana pin kod. Görüň ana. Açyp. Salony arassa. Kožasynyň şu ýerinde salon jerleri bar. Ona goram. Şu gowaran şu kowry. Men gowaran kowryny goýupdyrlar. Jaňlaşyp degimli zadyny sorap göräýiň. Gowja akkuratmyja. Men-ä haladym. Edil bahasy bolýan bolsa alsaň bolýar. Ana ýene bir palta. Muň bahasy ýöne 9500 dollar. Ýaňkydan biraz arzan, ýöne Reňk öwrülen. Ýaňkydan ýöne muň salonyň ýagdaýy pesräk. Kyrşy seretmeli-le. Edil ýaňkyňa 1000 dollar muňa çykarsaň idealny bolar. Ýöne uje reňk öwrülen gitjek bu. 2012 ýylam. Başda çykanlar bu. Atabeg aga da GoPro çekipdir. Ana oglanlar, hakyky maşyn şu. Lüboý ýer gidip bolýar. Isleseňiz Ýolöteniň çölüne, isleseňiz Üçdepä, isleseňiz Daşogza tapawudy ýok. Hakyky maşyn. Bir tanyş oglanyň birinde bar. Hemme ýere gitýärler o. Bir gezek hadowy geçilmedi maşynyň. Realny hakyky maşyn şu. Birden eýläk beýläk sürmäne almak isleseňiz şundan alýaňyz, dynýaňyz. Edil Land Cruiser nähili? Şondanam gowşy. Landyň Lexus görnüşi. Gaty gowy maşyn şu. Mesele ýok. Ýöne bahasy gymmatdyr. Bulaň gaty gowusyny kän satanoklar. Munam görmeli-le. Bu maşynyň eýesi ýok. Nomeram ýok ekeni. Şondan ýöne bir görkezdim size. Gaty gowy maşyn. Kim almak isleýän bolsa şuň ýaly zat arkaýyn alyp bilýäňiz. Şuň ýaly bazar. Ir intäk. Indi gelip otyrlar. Şu üýtgeşik zat eken şu maşyn. Ford kaýtdym bolýan Ford däl. Oglanlar Forduň Hytaý görnüşi öýdýän Terraflor diýen bir zat özi ady. Baha 24 müň dollar. 2022 paket maşyn. Ýöne bilemok kaçestvo zat nähili. Sezdim. Jhauto diýýär. Niriniň maşyny, näl maşyn kim bilýär? Ýazyň. Edil Ford F150 bar, şoň çala kiçiräk görnüşi. Edil şoňam kopiýasy. Paket maşyn. Siziňkimi? Şuňa çykardy. Bu gün maşyn az ýöne ha geçen bazardan. Bazardan. Salam. Prada. Ana oglanlar hakyky maşynlaryň biri bu da. Kän sorulýar Prada. Ýöne arzan soraýaňyz. Prada, Land arzan bolmaýar bizde. Dut Camry, Dut Avalon hem arzan bolmaýar. Mana şuň ýaly çykyp. Ýyl 2012 Haliji Dubaýski wariantda indi paketdeler maşynlar bularyň hemmesi. Salony gaty priýatny salon bar şu maşynyň. Sidenýesine serediň. Gowy maşyn. Baha 24. Bassaň, aýa çykaly. Prada nasıl da? Jaňlaşyň eýesiniň nomeri bar. Highlander 2019 radnoý ak täze gelen baha 21 müň dollar. Essedir bu. 39 müň 400 geçen. Gara koža salon. Jahan maşyn diňleýän hem bar eken meň ýalak. Gowja zat arassaja, akkuratnyja eken. Hemem gowy zady radnoý ak maşyn. Bilýäňiz-ä radnoý ak gymmat bolýanyny. Win kodunam görüň oglanlar. Kime ondan gyzykly bolsa täzeje gelen Highlander. Ana. Ana idealny baboçka soraýanlar üçin. Baha 8000 dollar. Ýöne geçirmäň. Serediň içine. Serediň. Gördüňizmi? Indi Baha gymmat, ýöne maşyn gaty idealny sostoýaniýada. Hemme zatdyr. Aparatura, eh aparat, hemme zat bar, çykýan setka. Şuň priboryny owadan görýän sen. Gaty ideal sostoýaniýada bu. Salonda serediň. Ýeke degimem ýok maşynda. Kožalaram zawodskoý. Elbetde full, bizde polny full diýilýär muňa. Ana şuňa polny full diýseň bolýar. Aýdym ýöne aňyrdan eşidilýär aýdyşy. Dut Camry 2003 Baha 7000 dollar diýýär. Ýöne lelýukly bu. Şuny alçyk zat. Prostoýja. Akkuratnyja snežka. Niva ideal sostoýaniýada ýyly 2002 Baha-da 3,5 müň. Hem yerden geçýär bu da mesele yok. Gapylarynyň ýapysyny. Çekmedik maşynamy çekeýin men. Niwa obzorda ýok da hiç hili. Obzor almaly wapşeta. Köpräk laýk goýsaňyz alalyň obzora. Akguş Vectra. Ak bu biziňki däl ýöne 95 model bu. Baha 1700 dollar diýýär. Indi şo baha berjek diýýär-de. 95 model. Lýuk ýok bunda ýöne. Içine görkezeýin. Hop, soranlar üçin. Açyk. Matiz akkuratmyş eken terden. Baha 1800 dollar. Ýöne gaty akkurat ne bular. Serden akça kombinirlenen babuçkalar gelýär, kombinirlenen şoň ýaly. Ana Matiz'in bahasy bärde primerno 600 dollardan başlap şuň ýalak 1800 dollara çenli gidýär da 2000 dollar çenli gidýän hem bar. Gaty gowusy ýöne ene şu da gaty gowy eken. Akkuratynja. Gaty akkurat eken oglum. Real akkuratynja Matiz'ni. Siena'ň birinji pokoleniýasy oglanlar. Baha 7,5 diýä gymmat, ýöne gaty gowja sostoýaniýada eken bu. Men size öňem bir gezek görkezdim. Snežka Mar maşyn bazarynda. Üçlük gaty binamys maşyn o bir. Döwlenok. Aha şuny alçyk. Arassa kredat edilmedik serdiň sidenýaly kožasy zawodskoý. 2000 ýyly üçlük XL komplektasiýada. Gaty gowja eken, akkuratynja. Serdiň. Idealny sena. Çaý içeceğiz. Dowam han öküz kellelere. Öküz kelle 2010, 2 ýarymlyk. Prostoý. Radnoý ak, degim ýok, baha ýöne 9000 dollar diýýär. Şuny alçyk. L komplektasiýada. Ideal sostoýaniýada ýöne maşyn. Salon arassa. Serediň. Mesele ýok maşyna gowy. Ýekeje meselesi baha, onam düşünişse alsaň bolýar. Gowuja, arassaja. Radnoý ak öküz kelle gözläp ýörenler üçin. 2010 ýyly. Ýene bir öküz kelle. Bu SC 2008 ýyly. Hemem 2.4 amerikankadyr. Buň ýöne bahasy 7500 dollar. Bu da idealnyý sostoýaniýada. Serdiň lýukçagyz, mata salon. Buna da win kod. Amerikankaň 2.4-lügidir bu. 2.4 kälkälik Halyjam bardyr. Wiçaşy gowy, akkuratynja. Ýöne bahany düşünişmeli. Bahany düşünişse alsaň bolýar muny. RX 300-lük baha 7200 dollar diýýär. Şuny alçak. Salon tikilen, soň tikilendir. Ukrainadan gelen podpisçiklerimiziň biriniň maşyny ekeni. Oswežit etmeli ýöne maşyny ara daşynda solan ýerleri bar. Tam şu öňünde kapot. Ýene bir palta Camry, bu gün palta Camry eken. 8300 dollar diýä baha. Ýylam 2012. Näme kod? L prostoýja bu. Ýöne salony arassa. Akkuratynja eken. Arassaja salon. Görüň. Bu da ýene bir agzalarymyzyň biriniň maşyny, ýaşulularyň biriniňkine. Nomerini goýjak. Kime gyzykly bolsa, akkuratja palta. Ana. Öküz kelle 2 ýarym. Onuň 12-nji aýyn 2011 diýip gitýär indi. Ana win kod. Bu da ýaňky ýaşulyňky. Nomerini goýjak aşakda. Bu da akkuratynja ekeni. Baha ýöne 8000 dollar. Paltany alanym gowumyka diýen. Ikisiniň tapawudam bir ýylda. Bu ýumşak paltada. Motora şol bir zatly. Titanic Avalon obzoryny siz uje görensiňiz bu maşynyň. Bu Snežkasy onuň 5-nji aýy. Men ýöne onuň diňe aýagyny eýläm gaýtsam, ýöne onuň 5-nji aýynda da bar ekeni. Muň ýaly ikinji restyling ýagny. Serdiň torpeda üýtgändir eýleki Avalondan. Gaty gowy maşyn. Mesele ýok, siz uje obzoryny görensiňiz. Lexus-yň komfortyny berip bilýän maşyn. Baha 14200 dollar diýä boljak ýeri. Biziň obzor edenimizem 15-dimi ýa 15 ýarym. Ýatdan çykdy. Birkajyklar ýerinde gowja. Akkuratja owadan. Men owadan görýän şu maşyny. Bu maşynyň fanada gaty kän. Ýazyň kommentariýada halaýan bolsaňyz Titanic Avalony. Imенно şuny. Şuňa Aşgabatda korabl diýýärdiler. Eýlekä Titanik diýýärdiler. Men ýalňyşmasam. Bizde ýöne hemmesine-de Titanik diýýärler. Korabl diýýänem bar-da. Spiral diýýänem bar Daşoguzda. Näli Toyota bu? Men-ä birinji gezek gördüm. ÇHR diýýär. Muňa sen. Bilýäňmi şu maşyny? Eýesi ýok. Onuň nomeri zadam ýok. Ýaman üýtgeşikle. Ýyla täze bu täze gelen. Diskasyna soň sepipdirler kraskany. RAV 4 2007 ýyly. Baha 7100 dollar. RAV 4 soraýanlar üçin. Ana, lýuklyja, ýöne mata salon. Bu maşynyň obzoram ýok bizde. Şuny alçak. Akkuratynja. Güneş düşüp dur ekende degdi, degerini köýtdüm ola. Gün düşüp dur eken. Legendarny RX-iň 300-lügi. Baha 7000 dollar boljak ýeri. Ýylam 2000. Lýukluja, koja salon. Hemme zat. Üçlük motordyr bu. 300-lük, üçlük motor aňladýar. 330-lyk uje üçlük motor aňladýandyr. Soraýanlar üçin, bilmeýänler üçin aýdyp geçeýin, ýadyma düşüp durka. Gowy maşyn bu-da. Garoçkoý wariant bu. 2 WD. Ýagny iki tigir widuşçyda. Bulaň polny priwodam bolýandyr. Her kim her hili polny priwody gorýanam bar, 2 WD-ni gorýanam bar. Ýöne polny priwod köpräk ýakýar diýýärler. Onnoň edil şäherden çykmaýanlar garoçkoý wariant alýar. Ana şu-da garoçkoý wariant. Eýesiniň nomeri dur. Habarlaşyň. Ana bu-da üç ýarymlyk. Buna nomeri eýesi ýok eken. Gara reňk. Gara bolany üçin çekýän şuny. Bu üç ýarymdyr. Mundan öňki üçlükdir. Üçlük hem görkezjek size. Arkaýyn boluň. Runner polny priwod. 3-4 motor. Çölüň karoly naş maşyn. Çöle gidýänler, eýläk-beýläk gidýänler balyga, awa. Ana siz üçin şu maşyn. 7100 dollar diýýär. Baha boljak ýeri. Bir kalara yerine akurat akurat. Bärde de bir dur. Ak ýöne eýesi ýok. Kuzowsy abat. Bärden ýokarda goýulýar. Ýokarjygynda bar. Hemme zat taýyn. Serediň RX kombinirlenen. Munuň içine seredäýiň-de. Ýanyp çykdy bu. Seret. Ýag, hapa, gum hiç zat ýok. Muna nädip seretmeli maşyna. Baha 8700 dollar. Ylalaşyk bolar ýöne arzan-a däl bahasy. Ýylam 2001. Kožasy soň tikilen. Ýöne ýaman gowy tikipdirler. Serdim. Näme gowy tikilen. Göreňizden, elläniňizden bilýäňizmi? Sidenýäň tikilenmi, tikilen dälmi? Men-ä bilip bilýän, öwrendim. Gaty gowy sostoýaniýada. Gowy saklapdyrlar. Kožasyny ýaman gowy tikipdirler. 8700 am. Kožasyny gaty gowy tikipdirler. Mesele ýok. Akkuratnyja eken. Gowy maşyn. Söz ýok. Kime tikdirdik ha kožasyny? Soramaly hökman suratda. Kime tikdiren bolsa nomerini almaly. Serdiň näme tapdym oglanlar. Carina E 97 ýyly. Baha 4250 dollar diýýär. Zawodskoý kondisionerli, zawodskoý kraska. Idealnyja saklanar muny bilemok bir alyp sürmän saklan bolaýmasa. Bir ýaşulylaň biri alyp, Aý, agtygym sürer diýip goýýar-a. Şoň ýalak maşynlaň biri bolaýmasa we edil sürüb-ä myň ýaly saklap bolmaýar. Serediň, sidenýalar abatja. Edil bu maşynyň fanatlary bar bolsa bärde bir sekizlik kondisionerden atsa akkuratnyja eken. Gaty gowy saklanypdyr. Camry 2021 radnoý ak aýrbag çykmadyk. Idealny sostoýaniýada mesele ýok maşyn. Ford F-150-iň eýesi eken-ä geçenki wideodaky Ford F-150 ýadyňyza düşdümi? Ford F-150 çekipdim. Daýaw şu ýerde suratyny goýaýyn tapsam häzir. Şoň eýesiniň maşyny. Şu wagt biz tanap. Men ýokkam çekipsiňiz diýip. Ana 21 win kody açyp görüň. Ana şu win koddyr oglanlar. Şuny şu skrinşot edip, şuny şeýdip kopýalap ýa-da şuny Google-a ýazýaňyzda çykýandyr maşynyň Amerikadaky sostoýaniýasy. 76200 mil geçen 21-ler şuň ýarak gelýändir. Serediň torpeda üýtgändir 20-den. Ýani torpeda däl, şu monitor üýtgä, ýokaryk galýandyr. 20-de, 19-da monitor aşakda. 21-de ýokarda. 21 has owadan görýärler. Esse akkuratynja salon gaty arassa saklanan gapyjyklarynyň ýapylyşyny. Gowy adam radnoý ak. Indi iň gyzykly ýeri baha 17 müň dollar. Baha arzan däl. Ýöne gaty gowy zat maşyn. Gowy zadyň bahasam gymmat bolýar bilýäňiz. Bir lük ýatanok şuňa lük bolsa idealny bolýar. Ina edil ýaňky ýaly ýöne 2018-i SC 2018 baha 14500 dollar. Ina win kod. Ina size ýaňky bilen deňeşdirmäne. Görýäňizmi bärde monitor aşakdadyr ortada. 21-de ýokaryk çykýandyr uje. 20-iň aýagynda-da edil şoň ýaly ýokaryk çykýar. A tak şol bir zat. Ýöne muň ýyly 18. Siz haýsyny gowy görýäňiz monitor şeýle bolsamy ýa çykyp dursa? Men-ä çykýançyny gowy görýän. 35 müň geçen. Ýöne owadan eken. Snежka owadan. Radnoý reňk. Muňam ýaňky kemi lýuk ýok. Diskajam owadan şu etseň. Munda ýöne iki gurşitil. Owadan ha. Öň gara bolsa. Meň iň gowy görýän maşynamyň biri Lexus ES 2012 ýöne bu panorama däl. Meň lastoçkam ýalyjyk. Serediň, salon şol bir zatdyr. 12 bilen özüňkini deňeşdiräýiň diýäňizde. Meňkini uje ýatdan bilýäňiz siz. Salon şol bir zat. Buň ýöne monitory zawodskoý däl, soň goýlupdyr. Buram bu panorama däl. A tak içi şol bir zat, hiç zat üýtgänok. Indi üýtgeýän zatlary daşky faralary. Meň maşynymy polny ýatdan bilýäňiz-ä. Men size häzir görkezjek. Serediň. Üýtgeýän zatlary. Eski faralar. Görýäňizmi? Bärde fara daşyna çykýandyr. Görýäňizmi? Daýaw indi daşyna çykýar. Meňki bolsa şuňa içinde oturýar bir hili. Gördüňizmi? Ana, bar üýtgeşmesi we öňki faralar. Indi bu maşynyň bahasy 12 müň dollar. Boljak ýeri 12 müň dollar. Degim ýok, aýra-bak çykmadyk. Indi öňki oblitsowka serediň. Üýtgeýändir. We öňki fara hem-de öňki bamper. Gördüňizmi? Tumanka üýtgeýär. 8-den tapawudy ana. Boldy. Bu restyling diýip gidýär. 12 müň dollar bahasy, eýesiniň nomeri. Labowy özüniňki. Görüň, aýrabam çykmadyk. 2010 Titanic Avalon baha 9000 dollar. Indi siz uje bu wideony gören wagtyňyz 2011-i görensiňiz. Soňky Titanici görýäňizmi öňi nähili üýtgeýär. Bamper we faralar, osnownoý fara üýtgändir. Eýlekiňki şeýle bir hil. Inçeden bilen ýalak gidýär-de bir hili şeýle. Bu bolsa tokgadyr, görýäňizmi? Tapawudyny žiwoý kak ras görkezdik. Radnoý ak, bahany aýtdym 9000 dollar diýip. Idealny sostoýaniýada arassaja koža salon reji. Bunda da win kod kime gyzykly bolsa. Dördünji aý onuň, ýaňky çekenimiz onuň bäşinji aý uje 11 model gelýän eken. Gördüňizmi? Ýöne muň bahasy şu amatly. 9000 dollar boljak ýeri. Baha amatly, bahasyna degýän maşynlaryň biri bu. Mesele ýok oňa. Indi bizde bu diska limited bir diýilýändir. Limited-de gelýär. 2009-laryň hem limitedine şuň ýaly gelýär. 12, 11-ler. Limited 2 diýip gitýändir diska. O diskany uje siz gördüňiz. Ol Limited 2. Bir wagt Dut Kemra zada şuň ullukanyny alyp goýulýardy ýadyňyza düşýärmi? Limited 1, Limited 2 diska diýip. Ana şuň ýaly zat. Hem obzor, hem düşündiriş, hem maşyn bazar. Maşyn kän intak çekeris. Gitdi. Highlander 2020. Prostoý noşy, lýuks zat ýok. Muň ýalyk men size görkezmedim öýdýän. Radnoý ak, degim ýok. Ne degim ýok diýemde näle aýra bak çykmady. Ojuk-bujuk kiçi degim zat, krel zat çalşylan bolýar da düşüniňiz. Mata salon. Lýuk ýok. Iň prostoýy noşy. 83 müň geçen. Maşyn arassaja ideal sostoýaniýada. Muna win kod kimi gerek bolsa açyp görüň. Mende degim zat ýok diýen, eýesiniň aýdan zadyny aýdýandyryn. Win kody açyk gören däldim, soň win kody açyp birden degim bar bolsa, degim bar eken-ä arladyň diýäýmäň. 25 müň dollar baha. Galanam eýesine jaň edipjik sorap göräýiň. Bolýan bahasyny aýdar size. L komplektasiýa awada. L bolanda iň prostoý bolýar-da, men L zat diýip aýtman prostoý diýäýerin. Duty Avalon Nji sostoýaniýada ekeni. Serediň. Akkuratynja reňki bir gök ýöne. Diskasyny çalşyp almaň. Diskasyny çalşsaň ideal bolýar. Baha 8100 dollar diýýär. Ýumşaklygyň nyşany. Bu maşyn kireý edýänler gaty gowy görýär. Aý, wobşem, gowurmaýan azlaý bu maşyna. Gaty ýumşak-da, komfort maşynlaryň biri. Bu maşyna obzor kanalda uje bardyr, geçip görüň. Kožasy radnoý, serediň radnoý kožalary, ýyly 2000. Ýöne şuň 2004-üni has gowurýarlar. Bu tablonyň. Aý, bahasy erbet däl. Dutkem, du tablon gymmat-a. Men diskasyny çalyşmaly. Başga diska goýsaň. Kireý edilen zada meňzänok bu, sebäbi kožasy zawodskoý, gaty arassa. Arassaja zat. Sienna 2016 gaty owadan gördüm maşyny. Limited komplektasiýa elbetde. Buna win kod kime gyzykly bolsa, aýra bak çykmadyk, yzyndan degim bar diýdi bagaždan. Ana, şundan çyk monitorlyja. Limited, limited bolýaly. Bahada 16500 dollar. Arzan däl. Ýöne maşyn öz bahasyna mesele ýok diýýär. Siena öz bahasyna degýändir, ýadyňyzdan çykarmaň. Gaty gowy. Toyota kompaniýasynyň iň gowy maşynlarynyň biri. A knopkajyk bolmaly şu ýerde. Nirde? Ana. Oh. Siena. Gowy maşyn. Mesele ýok. Hemme ýerik bolýar. Uly maşgalalylar siz üçin. Ana men gowy görýän Lexus-lamyň biri 2016 ýyly. Radnoýam ak gaty idealny sostoýaniýada ulanlar. 24 müň dollar diýýän. Muna win kod açyp çyk görüň. Hiç hili degim ýok diýdi. Muňa serediň. Idealnyja ryž salonyna men gowy görýänim şu. Nesip bolsa Allah ýol berse mundan birini edineris ýöne hemme zat gowy bolsa 2024 YS alarys. 24 müň dollar am baha. 24 Gaty gowy zat. Nesip etsin kim alsa. Gaty gowy zat ama. Baha da gowy ýöne. Baha da gymmat, ýagny arzan däl, ýöne maşynam gaty gowy. Nesip etsin kim alsa. RX Haliji paket gelen. Hemme zadyna şu 21 müň dollar diýä baha. Radnoý ak Haliji paket gelen. Dubaýdan salondan alnan panorama birinji klas. Maşynam söz ýok gaty gowy zat ryž salon. Muň salonlary gaty gowy. Gowy zat, mesele ýok. Maşyn. Birinji eýesi Türkmenistanda özem. Şu maşynyň bary bir adamyňky, bir ýaşulyňky. Ondan soň nomerini goýjak, bir nomerdir. Söz ýok maşynlaryna. Hemme maşynam gowy. Ýaşuly diňe gowy maşyn işleýän eken. Malades. Şuny arassaja maşyn işleseň, gymmat bolsa-da geçýär. Degimem ýok, neme duran maşyn. Öküz kelle idealny sostoýaniýada 8700 dollar diýýär-de. Dokuzyň ahyry indi 2010 model gitýär. Ana win kod kime gyzykly bolsa. Gowy zat ýöne. Ýaňky ýaşulyňky bu da realno gowy zat işleýän eken bu ýaşuly diňe. Maşyna söz ýok. Adam maşyna düşünýän ekeni we gowy zat alyp satýar-da. Birkalar ýerinde. Baha da gymmat ýöne arzan däl. Ýöne gowy zat. Bir zat bar-da. Gowy zadyň bahasy mydama gymmat bolýar ýadyňyzdan çykarmaň. Prada degim ýok halyjy paket gelen buda baha 16 müň dollar diýýär gaty gowy zat ýöne mesele ýok degim ýok arassaja zat bildirýär maşyn içine gireňdenem arassalygy Mundan paket maşynyň ysam aýrylmandyr. Nasıl ýaşulyň maşyny? Gowy zat. Şunu. Maşyn. Yo maşyndan gaty gowy eken, gowy işleýän nesip etsin am. Çözýär ýaşuly. Gaty gowy maşyn işleýän eken. Özem gürleşip zat edip bilen. Göwün açyk adam eken dara ýaşuly. Bolmasa näme puly bar? Ha? Mesele ýok. Şonça maşyn alsa puly bardyr. Ey bizim özümizden hem beter prostoý da. Şoň ýaly bolmaz. Awa. Ana, şoň ýaly bazar. Aýlanyp ýörsün täk biz. Hyundai-am göreliň. Hyundai-am diýýäňiz-ä siz. Seredip seredip ýadyma düşýär dogry siziň diýen maşynyňyz. Palta Camry radnoý ak L 2013 ýyly. Baha-da bir paçka diýýär. Ýagny 10 müň dollar. 10 müň dollara bir paçka diýýärler. Käwagt bir paçka diýip goýberilýär-de, dilime öwrenişip ondan soraýanlar bolýar, bir paçka bolanda näçe bolýar diýip. E, gowuja. Le prostoýja. Edil gaty arzan däl baha. İki yarımlık da bu. Görün, göwnüňize ýarasa. Highlander 2018 ine şu 18 19 şol bir zatdyr. Baha 19 müň dollar. Ylalaşyk bolar. Buna da win kod, renk öwrülen ýazyp çyk görüň. 18-iň 3-nji aýy 66 müň 300 geçen. Eretler maşyny ser koža salon. Highlander söýüjiler siz üçin. Köpüňiz şu 19 Highlander has gowy görýäňiz 20 Highlanderden. Kuzosyny owadan görýäňiz. Baha beriň. Pathfinder 2019. Birinji gezek gördüm şu komplektasiýany. Rock Creek diýdiler. Dogry aýdandyryn-aý, dogry aýtmadyk bolsam güläýmäň üstümden. Üýtgeşik ekeni. Komplektasiýasy üýtgeşik bu. Nerede ýazyk dur. Ana win kod kime gyzykly bolsa 2019-yň 7-nji aýy. Şuny alçak. Pathfinder da. Pathfinder-a bilýäňiz nähili maşyndygyny. Iň soňky çykan Pathfinderiň obzoram bolmaly mende kanalda. Geçip görüň. Açık zat. Üýtgeşik. Bahada 15 müň dollar diýýär. Aşakda ýetiň nomeri. Habarlaşyp görüň galanynam. Bärde şuň ýaly zatlaram bardyr. Geçen bazar bahaladypdyk. Daşoguz maşyn bazardan görüň. Previa, Toyota Previa. Kän soradyňyz. Men ene bir gezek gördüm bu maşyny. Bärde normal sostoýaniýada. Serediň, rodnoý ak Haliji paket gelen maşyn. Degim ýok de hiç ýöne real arassa eken. Ýok, bildirip ýok. Biz defekt ýok o hiç bile. Gaty arassa Previa. Men hem ýalak görmedim. Monitorja. Gaty jen sastaýan saklanma. Ýöne baha da bar. 2005 Previa üçin. Çıksat. Görüň, kime gyzykly bolsa soranlar ana. Bärde-de şuradan gaýnaýan wagty hemme kişi indi gelip ugrady. Biz irden gelemizde hiç kim ýokdy. Eýeleri hem ýokdy maşyn. Bärde Corollajyk bar. Gosnomer eken de olar satylýan däldir. Ana goja Corolla bar ekeni. Göreliň häzir. Söwda saýdy otyr ogul ýanynda muň. Adam üýşüpdir. Gowja maşynyň ýanynda göni adam üýşýär. Her kim gelip sorap gyzyklanýar da. Hany el urşulýan ýerini alaly. 5250 dollar diýýär. Kürre Corolla. Gowja ekeni. Kän adam sorap dur. Bäräk soraýarlar. Berenok ondan bärik. Gowja eken. S klasy. Barlaryň göreliň. Ýene bir Matiz 2002 baha 1300 diýýär. Atabegiň dostunyň maşyny ekeni. Çekeliň munam. Kime Matiz gyzykly bolsa mehanikadyr. Corollanyň täm görüp otyrlar. Gowja eken realno Corolla mesele ýok. Şuny açyk Matiz. Irden öýden çykamyzda sowukdy, indem yssy düşüp ugrady, on bir boldy-da sagat. Ýogsa ýöräp gaty kän garaljak-ä menä. Wideoda-da gülýäňiz üstümden gap-garalaý diýip, şu Karollanam göreli. Ondan ýöräris. Laýk kommentariýany ýatdan çykarmaň oglanlar. Ana, idealnyja Corolla 2013 baha 8,5 ýöne baha-da bar-da. Rodnoý ak. Galanam eýesiniň nomerini goýjak. Sorap görüň bärräk. Imенно Corolla gerekliler. Lýuklyja zatly. Şu Corollalaryň lýuklysy azdyr. Owadan maşyn. Gaty maşyn ýöne gaty owadan. Şäher içi üçin idealny ýöne. Benzin ýakanok bir gezek guýýaň bir sekizlik motor polny bak guýýaň welin bir hepde on güne ýetýär. Söz ýok maşyna. Geçen gezek men 13 Corolla obzor edimde şuň ýalak diska bardy. Şu zawodskoý diskasy. Diskasyny çalyşmaly ýaňyz. Zawodskoýja zatda. Ondan elläsiň gelenok. Gowy eken mesele ýok maşyn. Bu gün hemme wideo udaçny bolup otyr. Ana 13 Avalon. 12 Avalondan soň 13 Avalonda şu çykanlar. Muny biraz gaty görýärler bizde. Biz bunu ýöne alyp sürüp göreris. Ýöne ýaman gowy ýörýär şu. Intäk sürüp göremok, ýöne oglanyň biri bilen bir gezek, karoçe, sürdük dara hemme zady aýdyp oturmaýyn. Şonda ýaman gowy ýörýän eken. Sürüp görsek bileris nähilekligini. XL komplektasiýada ýöne lýuk ýok eken munda. Bilemok näme üçin lýuk ýoklugyny. Şu Avalonyň soňky täzelerinde lýuk az gelýärmi ýa meň göwnümemi? Owadan maşyn widi ba, mesele ýok. Ýöne şoň gaty diýýärler olun barlap göresim gelýär bir gün. Şu wagt içine oturdym ha. Hawa bir hil Avalonda däl ýalyk. Camryda ýalyk duýýaň özüňi. Realno özüňi Camryda duýýaň. Ruluna serediň Camrydyr. Palta Camry ýalyk. Ýöne palta Camry ne muň göni gapdalynda Camryňkam palta Camry çykdy da palta Camry gatydyr. Gaty diýip. Ýa biz eýlekilere has öwrenişdik şondan. Ýöne özüň palta Camryda duýýaň maşynda oturaňda realno Avalonda duýaňok. Yzynda-da oturyp göräýinmi? Yzynda-da edil şoň ýalyk. Notun realno bot özüň palta Camryda şoň ýalyk duýaň. Titanic Avalonda duýaňok özüňi. Ýagny indi Avalonda duýaňok diýende. Titanic däl uje bu. Gowy, erbet däl. Ýöne özüň Avalonda duýaňok. Ana, şony nädip düşündirjegimi bilemok size. Aýratyn bir obzor ederis, uly obzor. Bu maşynyňam boljak ýeri 12 mün dollar. Iň soňky baha. Ýaňky onja bolanyň biri gaty owadan. Mesele ýok ýöne. Palta Camryda oturan ýaly. Avalonyň komforty ýok. Avalonyň ýa Lexus oturan ýaly. Häzir arzanak Avalon bar eken. Munam göreliň. Как раз. Indi Titanic Avalonyň iň birinji çykanlary. Serediň, ýöne öňi çalşylan oblitsowka, bamper çalşylan öwürýärler-de, iň birinji çykan ýöne şu. 2005 ýyly. Reňki mokrudan geçen, bokowoýam çalşylan. Maşynyň bahasy 7000 dollar. Boljak ýer diýýär-de. Serediň indi şuňa münýän-ä ýaňky on Avalona mündim. E, muňa münýän-ä, bu ýaňky on Avalondan ýumşak. Bak özüň Avalondadygyňy duýýaň. Ana şony nädip düşündirjegimi bilemok-da. Ony diňe minip görüp düşündiräýmesem aýratyn bir uly obzorda düşündirerlik hem däl. Ine şuň ýaly oglanlar. Baha amatly salon tikilen. Seretdirmeli ýerler bar. Ana win kod. Limited diskada, e, komplektasiýada limiteddir bu. Ýokluja. Gowy giň. Komfort bärde de bar. Ýöne 12 has owadan. Arkada öwrülendir. Görýäňmi? Asly muň ýaly bolmaly, üýtgeşik bolmaly. Maşyn gowy ýöne. Scania bolan 7000 dollara degýärmikä diýip pikir edýän. Galanam eýesi bilen gürleşip, skidka sorabermeli. Ýene Runner 2002 3-4-lük çölüň karoly bu maşyn. Söz ýok. Çöle awa gatnaýanlar üçin mundan gowy maşyn ýok şu wagt. Baha 7000 dollar diýýär. Şuny alçyk zat. Bir runner men edinerin ýöne. Bir on. Ýyl täzesini. Bir mundan. Şuny alçyk. Ýokluja, oja da akkuratynja. Guma girýäňiz, çukura gaçýaňyz, hiç zat bolmaýar munda. Elbetde polny priwod oglanlar. Şu pakryşkasy şunda bolmaly diňe. Erdiň. Bir çaşam bar şu günleriň o. Ýa men owadan görüp, gowy görüp, meň üçin owadanmy şu? Ha? Ýazyň runlar. Biri barmy şu runlaryň siz üçin? Babyçka 2 kilik. Şu wagt 5750 dollara satyldy. Edilini şu wagtçyk. Biz çekmäne elek bada satyldy. Lýukluja, prostoý ýöne. Ana primerno gowja babyçka 5000-a 5000-den çala geçseňiz alyp bolýar-da. 2 kiligini. Menden soraýaňyz-a näçe tap bolýar diýip. Na, prostoý, ýöne gowja konserwiň içine girýäň, priýatnyja. Salon arassa, sidenýalar täzeje ýalak bolup dur. Şu wagtçyny gördüler, söwdalaşdylar, aldylar. Avalonyň diskasy dur. Ýaňky Titanic Avalonyň Limited'iň diskasy. Ana şuň alçaň motor. Bunun arassaja zat 5250 dollara alyndy, söwdalaşyldy, nesip etsin alana berene. Gowja zat eken. Ana şuň açyk. Çeşka da bar eken, eýesi ýok ýöne. Gowja eken. Akkuratynja. Ýaman gowurdym, eýesi ýok ýöne nomerini am görüp bolanok. Zatnam. Başga da maşyn kän. Mark bar. Markam göreliňmi? Mark 3000 dollar diýýär baha. Serediň. Arassaja zat. İçini göreliň indi. Her maşyna biz orada bir mark tapýasy biz he. Bu yönü görüyorum ha bırak. Bu yönden düşünüyorum. Awa da awa bildirer adaş. Salam. Görüyorum ağam. Dedim yok. Yok gördüm ha oje yokluğunu. Mesele koca eken. Corolla 2010 S-Class lük yok. Baha 6000 dollara bolar diye. Jaňlaşyp görüň. Reňki öwrülen ha? Win koddan gördüm. Çalarda rashodnikler aba. Aslında yani bak ardan. S-Class Corolla. Avalon 2019 lük yok. Baha 25 ming dollar renk öwrülen maşyn gowy. Abdonda açyk ba. Hemme funksiýalar bar da bärde de. Ýöne men şuny podrobno obzor edesmeli alyp Avalonyň içinde oturanyň bildirýärmi şu ýa-da bildirenokmy? Edil şu wagta Camry'da oturanyňa bildirtýär. Täze Camry'da 21 Camry'da oturan ýaly özüm duýýan. Ýöne podrobno obzor etmeli muny. Alyp sürüp göräýeris bir gün. Like köpräk goýuň oglanlar. Sürüp göreliň. Ana win kod. Görüň. Şu ýerden hem bildirýän reňk öwrülendigini. Maşyn owadan. Söz ýok. Şu maşynyň owadanlygyna hiç hili pretenziýa men edip bilemok. Daş widi gaty owadan. Içem owadan, salonam owadan, mesele ýok. Ýöne ýekeje pretenziýam şuň ýumşaklygyna. Galanam gowy obzor etmeli. XL komplektasiýada sürüp çyk göreliň muny gowy. Ondan göräýeris. Titanic çabam ýumşaklygy ýa-da ýokmy. Ýyl täzeje owadanjy zat. RAV4 ýene 2011 baha 8250 dollar. Lük çaşly. Mata salon. Buna win kod. Onuň 11-nji aýda indi 11 dik gitýär-de. Boljak eken. Ýuwmaly ýöne muny. RAV4 gyzyklanýanlar üçin ana size maşyn oglanlar. Ana hakyky öküz kelle şu. 3,5 motor XL. Öküz kelle diýlende birinji bilen şu 3,5 motor XL göz öňüme gelýär. Mydama bilemok näme üçindigini. Ideal sostoýaniýada reňk öwrülen, kiwiden geçen. Salon tikilen. Ana-da win kod. Win kody 9-yň 5-nji aýy ekeni. Öňki sidenýalar tikilen. Bäri radnoý kožasy, bärine tikilen. Yzky sidenýasy radnoý kožasy. Torpeda zat abat. Aýrbag çykmadyk. Gowja. Ana şu üç ýarym öküz kelle Titanicam alýa, meňki al Lexusam alýa çapyşan ýagdaýynda. Gowy zat. Mesele ýok. Baha 9 ýarym da ýöne. Ylalaşar. Habarlaşyp göräýiň. 3 ýarymlyk öküz kelle sürmek isleseňiz. Bu Camry 2005. Şu gowurylýan şu. Ýykma korobka diýilýän. Lýuk ýok, prostoý. 2 kilik. Baha 7200 dollar diýýär. Ana, VIN kod. Maşyn gowy. Arassa eken. Degim ýok. Ýöne baha-da şoňňalyk. Häzir öňüni görkezjek men size. 7000-e bermändirler-de. Görýäs häzir öňüni. Essalom. Pathfinder. Polny fuly. Eýesiniň nomeri baha 13500 dollar. Radnoy renk. 2019 ýyly. Serediň, iki lýuk dik gitýändir bularda, görýäňizmi? Biz bolsa panorama diýýäs muňa. Edil Pathfinder kompaniýanyň özi nähili diýip satýanyny bilemok tamam. Monitor. Biz hem panorama diýýäs. Şu bärem bite bolan bolsa, wapşe idealny bolardy. Tam gowy maşyn elbetde Pathfinder-a bilýäňiz. Maşyn özi barada aýtdy. Platinum komplektasiýada özem. Polny fuly. Hemme zady naşy. Alana berene nesip etsin. Gowja zat eken. Highlander 2019 radnoý ak XL komplektasiýada. Garajagyny owadan görýän şu. Haýsy Highlander saýlaýaňyz? 2019 my 2020? Men ýöne şu 19 has owadan görýän. Ýöne ol gowy görýär mundan. Baha 23 müň dollar diýýär. 61 müň geçen. Ana pin kod oglanlar. 19-yň 4-nji aýy. Barlap görüň. Pin koduny ýazyň. Daşoguzda maşyn bazary gelýän. Hemme kişi öýüne çagyrýar, bilýäňizmi? Myhmansöýerliklerine hiç hili söz ýok şularyň. Gaty kän adam çagyrýar-da, ýaňam her obzor edip öýe gideli zat diýip. Hemmesinde oturyp iýip içjek bolsa Atabek aga ýaly bolýan men. Muna maşyn idealny sostoýaniýada hiç hili defekt göremok daşynda. Taýynjak maşyn hiç hili çykdajysy ýok maşynyň şu. Eýesiniň nomerini goýjak. Habarlaşyň. Şuň şu ýerlerini gar etseň has owadan bolýar. Muna idealny RX oglanlar serediň. Diňe şu öňki bufer çalşylan galan zat özüniňki maşyn. Radnoý renk. Elbetde Afgon datçik. Brown salon 2019 ýylam. Baha-da 30 müň dollar. Ylalaşyk bolar. 29 müň probeg geçen. Gaty gowy zat. Serediň. Brown salon gowy görýänler. Edil men-ä brown salonyň aşygy däl, men ryžyny has owadan görýän. Ýöne brown salon gaty populýarny, ryždanam şu brown populýarny. Aşgabatda-da brown salon moda. Serediň. Lexus. Mesele ýok şu maşyna. Iň bir populýarny krossowerleriň biri şu Highlander we RX. Türkmenistanda iň populýarny krossowerdir. Ana. Ana oglanlar, şuň ýalak wideo boldy, göwnüňize ýarandyr diýip pikir edýän. RX-em görersiňiz, gaty gowy. Agzalarymyzyň biriniňki Napatsanyň RX-i. Ýaşyň näçe? 12 ýaşynda RX-i bar. Meň 12 ýaşymda welosipedim ýokdy. Indiki çagalar öýredi. Malades. Gaty gowy, tüweleme, göz degmesin. Ösüş bar, ösüş bar, realno ösüş bar. Ine, şuň ýalak. Göwnüňize ýarandyr diýip pikir edýän Daşoguzyň maşyn bazaryndan maşynlar bahasy. Haýsy maşyn halan bolsaňyz arkaýyn jaň ediň. Hemmesi diýen ýalam oňuşyk bolýar diýip aýdandyr. Şoň üçin gymmat zat diýmäň. Göni jaň edip özüňize gerek baha sorabermeli. Bazar bu. Sebäbi bazarda gymmat bahada aýdýar. Käbiri iň soňky bahany aýdan. Iň soňky baha diýen wagty meň özümem aýdýan iň soňky bahadyr. Soňky bahasy şol zat diýip. Ondan soňam bir 100 dollar, 50 dollar gaýtmak ahmal. Maşyna bagly häzir arzan maşyndan onça bir kän zat gaýtmaýarlar. Ýagny RX-den gaýtdyryp bolýar, 30 müň dollarlyk zatdan gowja skidka etdirip bolýar dara. Düşünýäňizmi? Kim näme maşyn alasy gelýän bolsa, her biriňize öz isleýän maşynyňyzy almak nesip etsin. Iň esasy adam janyňyz sag bolsun, galan zat bolar.